Assalamu alaikum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2024-nji ýylyň 2-nji iýuny Ala Türkmen kanalymyzyň dünýä habarlary. Dünýä habarlary barada çykyş etmeýänimize denli epesli wagt boldy. Fajigal wakalar hem köpelip gidip otyr. Haýtyndan başlajaňam biler ýaly. Indi bugün haýtyndan başlaýarkak. Ýurdun içindäkilerden başlaly. Ha go havar çıktı adamlar. Bay go havar çıktı. Bay bir adamlar beğenilere. Daşary ýurtda ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlaryna pasport beriljekmişin diýip Atawatan kanalyndan ha şular şu çykyş etdin ha 30-njy maýda maňa da bunu iyi berip käbir illeşlemir Allah'ım rada çynmy ka ýalanmy kana daşary ýurtda bolýan raýatlara pasport beriljek diýip çykyş etdiler tekstini mürkezdilerin ha karar çykypmyşyn nämemişin diýip hakykatdan meni Atawatanyň şu saytynda dur Türkmenistan raýatlarynyň pasportunu resmileşdirmek daşary ýurtda bolýan raýatlar diýem aýratynam tapdyrlar ödem 30-njy maýda hem saytlaryna goýupdyr hem Atawatanyň YouTube kanalyna çykyş edip menim dinleýänler bir biometrik diýen bir söze duşak bolýan. Tebe daşary ýurt pasportlary biometrik pasport diýip adlandyrylýar. Ýa-da daşary ýurt pasporty diýilmeli. Bu gyýdyň dilinden bolsa daşary ýurt pasporty diýen sözi ýa biometrik pasport diýen sözi eşitmedik. Ondan buňam aşagynda da bara dinläp görgüller hem kommentariýada da soraýarlar. Ay can on bir düşünüklürek dille ayda dibine şu ayda denedin. Şu havar diye 3-4 yedek dinledim yönü düşünüp bilmedim diye havar diye Türkmen dilinde yönü manası düşünüp açıkla bırak düşünür. Ayın dip yalvar ya biri. Yine bir ya diye yokarakta diye. Maňa meňde ýap diye hiç bir da düşünmedikler elini alırım elini. Men ýaly düşünmedikleri elini alırım diye bir görgüli ýene de aýmrat Türkişif diýip. Bu iş nedip Türkmen diline aýsa bolaymy bolmaýarmyka hayran galana uf her gepine düşünjek bolup gaýta dinleýän emma peýda seven adamlar resmi dille gürleýän bolýar ýa-ni şu resmi diline öýdüm men mara düşünjek bolup şoň tekstine de düşünjek bolup demetdim közendim soň näme boldy ilka bilen beğenlik şu hakykatlar men daşary ýurt raýatlaryna biometrik pasport beriljekmi diýip soň tekstin içine girip para seredýän adamlar bolýan biometrik pasport diýen söze duşmadym soň kelle bular bara içerki pasportlara da gurrun gidýär. Bu gaýdanda näme üçin onda bu video adyna bara daşary ýurtda bolýan raýatlar diýip aýratynda tapdyr. Bular bara prosmotryny köpeltmek üçin edilen zat şu. Bular marketing diýilýär buňa. Şu görýän tomoşaçylaryň zadyny san köpeltmek üçin. Ondan bulara bara gahar gelip adamlar düşünüp bu taýda gurrun daşary ýurt pasport hakyna gidýän, o içerki pasport hakyna gidýär. Odolky kanun, odolky bar bolan zat hiç adam ýütýän adamlar şol odolam pasport daşary ýurtda içerki pasporty odolam käbir adamlar bara ilçehandalar odolam beri otyr ekenler. Ardan berýän konsulluğa ilçehana doldurmaly blankasyny doldurýan berýärler içerki pasport. Ýöňler berýän eken. Indi hemmekşä berjekmişler. Indi käbir adam aldylar, adalap derler, hemmekşä berjekmişin. Ýöne şonu düşündirip aýdaýmalylar. Şu taýda gurrun içerki pasport hakyna gidýär. Ýa-da şu görgülerine kommentariýa ýazýanlara ýeke jegedek jogap berse bolýar şu güýe. Şondan bermeýändir. O kanunyň teksti mina Adalet Ministrliginiň saýtynda da dur. Bu taýda da näme diýilýär? Ferdim bu taýda Nämçin bular täzeden näme diýýär? Bu buyruk wara İçeri işler Ministrliginiň buyrugy 2024-nji ýylyň 11-nji martynda çykan buyrukla İçeri işler Ministrliginiň şu taýda hadyr diýip bir gol çekipdir. 11-nji martda ödem. Biz maýamda, aprelimde, martda. Olam näme halgylanýar? Geçen ýyl şol prezident Somomul Serdar Berdimuhammedow 2023-nji ýylyň 20-nji oktýabrynda şu mesele boýunça karar çykarypdyr. Onuň prezident ýa-da karar çykardy, İçeri işler Ministrligi hem Migrasiýa gullugam şo karara görä özler, şo karar çykarmalylar düzgünler. Bu taýda da bara şol odalky kanuna bir kuşany söz üýtdilse-de şonam sen täzeden neşir etmeliler. Indi men pikirimçe bu taýda kanunyň içinde bir üýtdýän zat ýok. Odalam ilçehanalarym, konsulluklarym
Şo içerki pasportdan, daşarky pasportdan bermeli, ozalam daşarda ýaşap berenler. Ýöne bu taýda gurrun içerki pasport hakynda gurrun diýär. Ödem o diňe daşardaklara bermek däl, içerdäkilere, içerdäki raýatlara da bermek hakynda gurrun diýär. Ine şurada okasaňyz Türkmenistanyň raýatynyň diýär pasportyny resmileşdirmek we bermegiň tertibini, ondan peýdalanmagyň kadalaryny ulanmak boýunça güdükdiriji tasdiklama hakynda diýär. Daşar ýurt raýatlar diýen gurrun ýok. Emma bular ýörüýte şu taýda daşar ýurtda bolýan raýatlar diýip aýratyn ýazmak bilen provokasiýa edip adamlaryň üstüne çekjek bolupdyr da. Bar eden dady. Boljak iş bolandan adamlar onuň düşünüp şikaýet edipdirler. Ýa-ni TikTok'ta da bular goýupdyr, bu TikTok'ta da goýupdyr. Adamlar bilen bu ýalan ýa-ni maglumatyna gaharlar gelip TikTok'a şikaýet edip bilen kanalyny ýapdyrypdyr. Oňa da ona men nirden bilýän, ana bir gün geçen soň ertesi güni 31-nji maýda ine şu Atabatan alyp barýan esasy ine şu oglun Döwran orada gelecek. Çykyş edip ötünç soran bolýar. Şu ýylyň ýanky ýylyň eden çykyş üçin ötünç sorýar. Ödem inne bu taýdaky videosynyň adyna seredin, raýatyň diýip password bardak maglumatlar has giňişleýin bolmasa hem has düşnükli diýen bolup at beripdir. Ödem şo gyýdyň ýalňyşlyk goýberende de aýdy ýa biz ýa has diýä birazjyk ýöne koýrak dille düşündirä melekenik bolşan etmendir ýa-ni men diýä kardeşim şonu etmendir diýen bolup taň täzeden aýdy. İçerki pasport hakynda diýip taň täze şoňa öýde aýdy da. Şo gyýdam düşündirä melekende içerki pasport diýen ýeke jöhede ulandy. Bu taýda görülen bir ýeri näme ýa şoňa videosynyň aşagyndan hormatly prezidentimiz size Türkmen halkymyzyň adyndan haýyş bilen ýüzlenýäs. Bize daşary ýurtlarda ýaşap okap ýören raýatlaryň biometriki pasportyny konsulluk bölüminde çalışyp bermäge şertleri döredin. Beýleki hemme döwletlerde şeýle hyzmatlar bar. Meselem Afrika, Täjikistan, Özbegistan öz raýatlaryna konsullukda täze pasport berýär. Biz gaty közenýäs we kimsenýäs. Biziň şolardan kim yerimiz barmy diýip görgüli. Dogry aýdýar. Afrika diýär da, Afrika ýurtlaryny gözüňe tutýar. Şu diýär Afrika ýurtlarynyň ilçehanalary beri bolsa konsullukları Özbegistanyň tam beýleklerim näme üçin biziňkiler berenok diýär. Dogry aýdýar, özüm kanun boýunça bermeli adamlar. Talap edin, talabyňyzy güýçlendirin, her ýerden ýadyň. Migrasiýa baradaky kanunyň 29-njy maddasynyň 3-nji bendinde şo barada aýdylýar. Ýagny Türkmenistanyň migrasiýa gullugy daşary ýurtda hemişelik ýaşap ýören, hemişelik ýaşaýan diýmek uzak möhletliğin vize bilen ýa-da PMJ bilen ýaşap ýören bir raýatlanmada Türkmenistanyň içinden pasportlaryny uğratmaly siziň haýyşyňyz boýunça. Siz arzaňyzy konsulluga ýa-da ilçehana berýäňiz, ilçehana da siziň arzaňyzy migrasiýa gullugyna ýetirýär. Migrasiýa gullugum siziň arzaňyz esasyna şo taýda pasporty bejerýärde size iyi berýär şol ilçehana ýa-da konsulluga nire arza bereňiz. Şonu etmeli kanun boýunça ýazylgy. Edip bilýär şular, edip bilýär, özlerine gerek bolsa, özleri tanışly, bilişiljeler, ýokary wezipeler, daşaryk çykanlar içine girmeyen alıp ýören adamlar var. Bir de warda maglumatlar gelip dur. İlçehanyň işgärleri öz pasportlaryny öller çalışyr, otyr, edip bilýär edeýin diýseler. Ýöne etmek islanoklar sebäbi sizi näme etmeli? Ýurdun içine getirmeli, täzeden elekden geçirmeli. Bir ýurdun içine giren hamam bolar elekden geçirýär. Kime goý bermeli, neýdene kime goý bermeli. Şon ýaly bular sizi gabaga salmak üçin edýär. Biziň harby eskerlenmez türgünleş geçiripdir adamlar özlerim ilkinjiye de karby türgünleşipdi. Drone ulanypdyrlar. Drone kämilleşýärler biziň eskerlenmez. Eredin şu dronlar Türkmenistanyň harbularynyň drony. Özlerim şu drone bilen inni bomba taşlamagy öwrenipdirler. Inhaşlar ýa jaýyň diwarlaryny ýasap işin içine drone kursedip girip şu taýda bomba partlaýarlar. Şu dronlar bar bular gologramma görnüşinde de ulanýan ekenler. Ine arada Magtumbulyň ýadygärliginiň açylyşy boldy 17-nji nemede 17-nji maýda. Şo da barada şular ýaly asmanda bar. Videoda görkezdiler da gologramma ýaly bolup şu Magtumbulyň şu ýadygärligi garanky asmanda peýda boldy da. Şu şekilde bolýan. Men şonda pikir etdim, ne Hitaýlarda hatda gologramma sungoty ötenne şu asmanyny şekilleme diýerler da. Dürli uğurdan şuňa
Yiti ışık koyuverip bara belli bir yerde toplanar ýaly diýerler şo iş ışık. Menim Türkmenistanyň ama nemeleri kompýuter boýunça bilermenler şo derejeye ýetdiler. Ka tügeleme diýip oturdum. Asal bu dronlar bilen ýasalypdyr da asman. Ene şu ýanky şu suratda görýän, şu taýda görýän dronlar, diýil dronlar çyrarlar, çyralja dronlar şu taýda uçup onu kompýuterle ezip bolýar da belli bir ýerde üşüp durýarlar, şekillemele getirýärler. Şeylelikten tek bizde galagram, masın gotom, onunla gaty ösmeýän adamlar. Ýöne men begenler ýanda iňolmanda şu drone ulanmak indi bara harby urda harby ulgamda iň möhüm zatlaryň biri bolup durýar. Özüňiz mene görüp dursaňyz da şu drone ulanmak syn gotuny harby urda harby ulgamda ösdirmeli, taýýarlap goýmaly şu sakkaly murtullar bar, şu selleliler şu ayaklaryny bärik tarap äçek bolsalar depelerinden şu drone ýagsyn dursun, drone'un üstünden bomba ýagsyn dursun da bir 5-10 tane drone bilen olardan goran bolmaýar. Ha hemme tarapdan tehnika gam bolmaly, gaty raketa gam bolmaly, tank gam bolmaly, esatam goşunyň taýýarlykly bolmaly. Ol bir 10-20 tane sal eserin ertip drone türgünleşdiren bilen beýdip ýurdu gorap bolanyp ýüzlerçe kilometr bizim serhedimiz var şu ýene Owganistan bilen esat hopun şu taýdan awanypdy. Aprelin ahyrynda ilkinji gezek Türkmenistan taryhynda Beýik Britaniýanyň daşary işleri ministri Türkmenistana sapar etdi. Umuman diňe bula adam hakynda gurrun giden ok şu wagt David Cameron diýen şu adam häzir daşary işleri ministri bolup otyr Beýik Britaniýa. Ýöne umuman şu daşary işler ministeriniň wezipesindäki adam hiç saçan Türkmenistana sapar etmeýändir. Türkmenistanyň garaşdyrlygyny garaşdyrlygy ýa-ni 33 ýyl geçdi. Şu döwrüň içinde Beýik Britaniýadan şu derejedäki ýokary derejeli resmi barmanlar ana şolam ýanky şu makalada da Italýar bilen Türkmenistan öz resmi saýtyndan alynan maglumatyň esasynda näme Hronika Türkmenistan berip otýar. Indi bu näme ähmiýeti bar? 24-nji aprelde Serdar Berdimuhammedow bilen şu David Cameron Aşgabatda duşup geçirdi. Bu David Cameron diňe bir Türkmenistana sapar etmedi bu gedek baranna şu apreliň ahyrynda. Ol 5 döwlete sapar etdi ödem bir gedek şu saparyň dowamynda aýyldygina Merkez Aziýaňa 5 döwletine 5 däl 6 döwlete sapar etdi. Merkez Aziýaňa 5 döwletine sapar etdi. Gazagystan, Özbegistan, Kyrgyzstan, Täjikistan, Türkmenistan, bir Mongoliýada sapar etdi. Öleminde bu taýda edilen gurrunlar esasy näme? Şu taýdan bu taýda dolu ýazlanok ýa-ki resmi nemede Türkmenistan habar çeşmelerinde de elbetde jikmejik berip duranoklar. Ýöne men bilen Merkez Aziýa bilen hyzmatdaşlygy güýçlendirmek, ösdürmek baradaky geçen ýylyň ahyrynda kabul eden dokumentlerini öwrendim da. Bir ulug dokument da. Şu Beýik Britaniýa hökümetiniň şular boýunça edilmeli işleri barada. Men o barada aýra tenir gepleşige däýmesem, o dokument barada gurrun eder ýaldatken, täzinde adam şu dokumentde näme diýsen, Britaniýa tarapy men aýdyp gelýän adam tasdiklapdyrlar. Özüm şu dokument geçen ýylyň güýdünde kabul edildi da. Näme boýnalypdyrlar bular? Şol Merkez Aziýa haramzada uğurlar var bizim liderlerimiz. Şolun uğurluk pullaryny biz geçirdi otýarys. Biz ýol berýäs şolun uğurluk pullarynyň günwatarda gizlenmegine diýilen jümleler var adamlar. Men şo arada odolky käbir gepleşiklemde çykyş edemde aýda waýda bolup aktivistler günwatara tarapdar nemeler var. Käbir beýnisizler. Ay sen ýene de ortaýadyň propaganda ne diýenler ay näme da tol düýje başlyklyň Muratow gurban başlyklyň. Öýler tasdiklap otýar adam. Öýler dokumentde tasdiklap otýarlar. Biz ýol berýäs şoňa diýip. Indi şoň öňüne näme şolar aljak bolýarmy ýa-da aljak bolanokmy näme şu ýol berýär, şonu düşündirýär şolar. O barada gurrun eder gaty-gaty datlar var şu dokumentde. O dokumentlerde aýra timen gepleşik edem, taýda durup geçip bolsa gaty köp bolýarlar. Indi şu datlaryň bolup durgaşyň ýa-ni ölenem, ýa-da bize bir Türkmenistana şeýle bir soň kuwatlar daşary delegasiýalar gelip başlaýar adamlar. Gaty köp delegasiýa. Öýlem näme? Şol Britaniýa şo dokumentinde aýdylýar. Şu biziň günwataryň hem Britaniýanyň saparlaryny ýygjamlaşdyrmaly. Öňü bilen öýlem her urdan biz şu Merkez Aziýanyň hemme ýugurduny, hemme taraplaryň indi biz
öz ilmide almaly da. Şo dokument bir dokumentim geç aýdyşym ýa geçen ýylyň ahyrynda kabul edildi da. Şondan bäri ünferýän onuň şeýle bir ýyljamlaşdy, şeýle bir ýyljamlaşdy bilen ýa saparlary her urdan bular ekologiýany goramakmy, ay ykdysady gatnaşyklary ösdürmekmi, ay tebigaty ýa-ni howan dolanyrmakmy, bilen ödem bir burnu sokmaýan meselesem ýok adamlar. Ondan adam hukuklaryny bular gozgan bolýar şol urdo. Bir giden başga atlarym gorya, gozgan bolýarlar, goranus, ay ondan energiýa üçünçüligi urunno näme etmeli, näde ösdürmeli, ýyljamlaşdyrmaly. Özlerem Türkmenistanyň öňünde de bir giden şertler goýýarlar. Şertler goýýarlar. Onam şu dokumentlarda kurrun diýen aýdar. Inni bu taýdan ne soňky şol ýanky delegasiýalar diýdik da. Käbir gepleşikler adaşar ýurtda geçip dur Türkmenistanyň wekilleri bilen käbir gepleşiklerin bir gurdun içinde geçip dur. Na şol insan köy gepleşiklerden ýaňy bolan gepleşiklerden birim 28-nji maýda mene şu Wepa Hajiýew diýilen tanaýansyňyz bilen adam öň Reşit Meredow ýaňdaşar işler ministriniň ornunasary bolup işledi bir näçe ýyllap. Indi häzirem bu Owonna ýagny Jenewada ben Birleşen Milletler Guramasyna Türkmenistan ýörüýti wekili wezipesini ýerine ýetirýär. Ana şu taýda şu Jenewada be 28-nji maýda kim bilen duşuşupdyr. Ine şu burunly gyssanjan çykjak ýaly bolup duranjy bir inçecik gorja bir bar. Aw bulaýala Hillary Power diýilýär. Bu wezipesem neme Human Rights Watch tip halkara insan hukuklaryny goraýjy gurama bar. Ana şoň Jenewadaky ofisiniň edaratynyň başlygy şu jagada. Şu yana neme bilen şu Wepa Hajiýew bilen insan hukuklary barada gepleşik geçiripdir da. Jikmejikli barada maglumat ýok. Gysgaça gene Daşary işler ministriniň saýtyna ine şular ýa bu 3 abzasy, gyjyk abzasy şu jonno gysga maglumat beripdirler-de insan hukuklary bilen bagly iki taraplyň hyzmatdaşlyklar meselesi maslahat edildi diýär-de. Inni o taýda bilen ýitirme edilen aktivistler hakynda gurrun barmy? Türmede oturan aktivistler hakynda gurrun barmy? Insan hukuklary meselesini näde gowlandyrjak bolýarlar bular. Bu tankyd edilip gelýän meseleler, çözülmeýän gelýän meseleler orta ýene täzeden atılıpdyrmy? Şolaň çözülmek ugrunda bular näme etjek bolýar? Hiç zat berilen ok. Bilen öýden meren ok Human Rights Watch programasynyň öz saýtynda da o arada maglumat ýok. Jitmejikli barada Türkmenistan tarapynda da maglumat ýok. Şol günem, edil şol günem insan hukuklary meselesi boýunça ýene bir ýönek geçdi. Olam Türkmenistanyň öz içinde geçdi. Ýanka Jenewada geçdi diýdik, Şwetsariýanyň Jenewa şäherinde. Ýene bir ýönegem şol Birleşen Milletler Guramasynyň insan hukuklary boýunça ýokary komissarlygynyň müdürligi diýip bir zat we upravlenie Верховного комиссара ООН по правам человека diýip. Şoňam Amerikada Aziýa boýunça regional wekili bar. Oňa da Matilda Bogner diýilýär. Ýani şol aýal bilen bu ýanky ýalyň neme ýankydan tapagy ýok bilen bir ysgynsyzja neşe etmeýän ýaly olup çerçed indi bilen Daşary işler ministriniň ornuny Türkmenistanyň ne ýanky Wepa Hajiýewiň wezipesini häzir şol aýal ýerine ýetirýär. Bu aýal Mehri Bäşimowa diýilýär. Beret naglyja aýaldyr. Haýarja bildirýär. Men suratyny görkezýän şol aýal arada fevral aýynda aýal gyzdan hem çağılan hukukyny goramak boýunça diňlenşik geçirildi Birleşen Milletler Guramasynyň ýanky aýallaryň hukukyny goramak barada ýörüýti komitetine. O taýdan 5 aýal bir erkek bolup bardylar. Nöker bolup Türkmenistanyň neştada 330 ýene iki aýal bir Wepa Hajiýew bolup gatnaşdylar. Soralarına jogap beren bollar şo taýda ýörüýti oturup bulara sora berdiler. Ýanky komitetiň agzalary esasan hem aýal gyzlaryň hukukyny goramak meselesinde. Ana şoňa şol delegasiýaň düdüminden şu ýanky Mehri Bäşimowa diýilýän bardy. Bulaýalyň şekaşynda gül kuyum getiren bir zat boldy. Bana ýerliğine sonra berýärler-de umman Türkmenistanyň delegatlaryna. Inha şunýaly aýal gyzlaryň şunýaly hukuklary bar. Bu hukukyny nähilsiz berjä edýän aýal gyzlaryň bu nähil hukuky bar. Şu hukuklaryna ýol berýän aýyle beýle. Bu insan näme diýär? Soralardan ýadandyr da görüli.
Vay diye hukuk diýip idare edäýdiňler ol adamdan borjamadyra, borç hakynda da gurrun etmeliler. Ýöne diýe hukuk diýip janymy da alaýdy. Indi orsça diýe da şöyle men aýdýan, ýa-ni türkmençe diýdirseler ýa-ni ýaly etdiňmella. Oý hukuk diýip idare edäýdiňler diýe da. Ondan adamdan diye borcam var diye vatanın önünde, yurdun önünde diye bizim devlet yol başında. Ne aylı borç hakkında borç olum onam aydan oğlum. Bu hukuk hakkında gurur ettirecek derler. Ondan indi bu kadar yan kışıl o onun yan kayıtlık insan hukukları oyuncu yok var komiserliğinin am ve genel vekillik tane şungulen burlaş ya. Bu taydan ne belayala da ya şey diye aydım ka diyecek olayanlar. Kıyıv yine de hukuk diye geldin mi kıyıv? Hasan bu orş hakkında gururun edelliği aydım ka ne el fikir ediyen adamlar. Umuman var ya indi bular şey bir yığcamlaştıran bilen yağdayı üt yapar ya adamlar. Näme düşünür şolar näçe barsa da ýagdaý üýtýän ok. Şo ýitirmedilenler görkezlen ok. Türmedäki çykarylmalar çykarylan ok. Ne otyr aktivistlenmez. Şolar geçen ýyl hatam ýazdy. Men size şo hatlaryny görkezdim. Türmeň içinden hat geldi. Ne seredin şu hatta näme diýdiler şolar geçen ýyl şo maňa gelip bolşandy. Türmeň içinden gelen hat şu. Murat düşüyorum fungeli bilen yallan hat. Men näde bunu alan aýdyp biljek däl, ýöne şunu çıkardılar, daňardan getirdiler, maňa ýetirdiler. Şu taýda şu biziň ýanymyzda oturan edil biziýaly edil biziň jinayet bizi aýplanan bizi aýplan bize bildirilen jinayet aýplamasy boýunça oturan adamlar amnistiýa, ýani günägerçilikle düşüp türmeden çykyp otyrlar diýär. Şu taýda şikaýet edýär görgüller. Ýöne diýär, näme üçin diýär, biri çykaran oklar. Biz näme üçin amnistiýa düşemiz ok? Biz Birleşen Milletler Guramasynyň wekili bilen Türkmenistanyň wekili bilen duşuşok. Biziň şu haýyşymyz ýerine şolara ýetirin zat diýip haýy edipdirler da şu hatda. Şonam ýaýratdylar, ýa-ni insan hukuklaryny goraýjy biziň toporlum, ýa-ni Türkmenistan, Türkmen News Society, buni ýaýratdy. Türkmenistan, Hronika Türkmenistan taýty ýaratdy. Onam okawat ýerler. O onun vekillerim o besiyen vekillerim. Şolara yetti şu. Şu yankı hatın mazmunu şolara yetti. Ýöne näme üçindir Türkmenistanyň Aşgabatda onun ofisiniň bardygyna garamazdan onun ofisi Aşgabatda. Näme şeýler bar işläp otur. Şu hatdanam habarly şolar. Ýani näme üçindir? Şu gurugly biziň şu aktivistlerimiň şu haýyşyny ýerine ýetirip şolar bilen duşşok bolan oklar. Duşşok bolan oklar. Ya ýanky ýalyna geçirilen duşşuklar bar. Näme üçin şoňa aýak diýip, hani bir şolar ýaly hat mälim boldy. Siz şolary amnistiýa düşürüňde oken günägerçiligi. Hani bir de görkedim biz şolar bilen duşşok zat diýip bir şonu talap edämen. Şonu eden oklar. Şonu eden oklar. Diýmek bu taýda näme üçin onda duşşuk geçirilýär diýilen sonra ýüze çykýanlar adamlar. Näme üçin duşşuk geçirilýär? Bu duşşuklar bar, feodallaşmak ýaly duşşuk, feodallaşmak ýaly duşşuk. Olam Türkmenistanyň belli bir zatlara bular boyun etjek bolýar, ýani gün watar. Boyun etmek üçin hem sen näme oýunny sen oýnar ýaly elinde kartyň bolmaly, utuşok bolsaň, utuş berýän kartyň bolmaly, şeýle. Bular insan hukuklary diýil, ýani meseleni bar. Türkmenistanyň hökümetini belli bir zatlara mejbur etmek üçin ulanýarlar. Şulaň şu bar ýani ne şu toparlaram. Olan insan hukuklaryny gora ýagdaýyny gowlandyrmak üçin baran oklar. Bular öz eýeleri we öz sponsorlary we ýanky guramalyň maňartynda sponsorlary we olaryň puluny eýeleri. O puluny eýeleri hem bir giden döwletleri dolandyryp duran güýçler, o sahna aňyrty güýçler köpüsi. Bular Türkmenistan belli bir zada mejbur etjek bolar. Türkmenistan häzirki diktator rejimini öz planlary oýunça, oýunlar oýnatjak bolsa, bular hökman şular ýaly ýurdlara batyş görüp gelýärler. Batyş görkezmeňem ýollaryndan biri, eger şu ýurtda hakykatdan insan hukuklary bilen baglanşykly problemalar, meseleler barmy? Şonu agdamaly. Ondan sen diýeniň ettirdiňmi? Öz diýeniň kabul ettirdiňmi? Mysal üçin diktator rejimi. Ondan o meseleni aradan aýyraý. Şunu ýaly bular bar, şu insan hukuklary diýilen meseleleri şular ýaly edip ulanyp gelýärler. Adamlar siz pikir etmeýän şular şu gowganlaryna, şular jan teni bilen o şu Türkmenistanda gör insan hukuklaryny ýagdaýyny gowlandyr. Howdy barýan, şoň üçin
geçirýändirler şu duşuklary indi gowulan jokdur. Ha şolary da arz etsek bileram biziň arzymyzdan gary ýetirip biziň hem hal ýagdaýymyzy gowulanlar jokdur diýip pikir edýän bolsaňyz ýalňyş ýaly. Biz bu zatlaryň oçy ýyldan gowrak wagt ýar görüp gelýär adamlar. Bular şol feodalaşmak diýilýän syýasy meselede de feodalaşmak ýaly bir zat bar. Ýürüýçi metodlar bar. Şu öz diýen öz tutýan ýagny öz gözüňde tutýan planlary bar bular region boýunça. Şoňa boýun etmek üçin şolary ýaly kartlar oýnamaly bular. Antany hukuklaryny tutmaly. Ine biz antany hukuklaryny bakanalap biz size sanksiýa giridip bilýär, biz eýdip bilýär, beýdip bilýär diýip başlaýar bular. Istesine de öň odallara maýdyk gelişim ýaly. Bilen pullary bar, biziň owurlanmadyň pullary aňyrda bilen elinde. Onam gozgoýarlar. Onam gozgolýandyr, hökman gozgolýandyr. Hökman gozgolýar o zatlar. Hawa puluňyzam eliňizden gidirmejek bolsaňyz, ine siz şuňa kail bolmaly. Onuň ýanky şol daş ýanky Beýik Britaniýanyň daşary işler ministri David Cameron ýaly adamlaram baranma. Onam ýagdadyk gaýdýa, ine siz şeýler etmeli, beýler etmeli. Ýöne Amerikada da ýogurtlaran beýlek tarapdan ortaýadan hem gakaryn getirmediler. Bular ýadyr iki oduň arasynda galan ýaly ba, görgüllüň ýagdaýy görgüllü mesel ýasa. Bular o tarapyň hem gowundy tapmaly, bu tarapyň hem gowundy tapmaly. Ortaýatlar aralary bulaşsa, onda ýene-de Türk Amerikada ýan ýurtlarynyň hem ýagdaýy ýadyr Ukrainanyň ýagdaýy ýaly bolmagy mümkin. Näme ýaraly çaklaşyň hem bir de çykaýmagy mümkin. Üstesine ýadyr gün ortadan hem howp bar. Ol sakally murtly, ol selleliler häzir gün orta hereketden giýräýse, arkan kime diýerejek ondan häzir Amerikada diýä giýräýse. Bunu tara kömek etmez o dal gaýşym ýaly. Ýene ortaýada diýremeli bolýar. A senem ortaýadan göwünni ýykyp dursaň, ortaýada onu goramaly, ýagdaý ýüze çykanda sen gorarmy? Gollarmy seni? O tarapam köp köp meseleler bar. Şoň üçin bulara minni jol näme diýä? Bar sart bilen iki oturuşda oturjak bolýarlar da. Özüňe sırtyň boguly boldy, ýani özüňe şunu ýaly uğurlyk edip berseň, o pul baryna maňa hiç çykaryp, olaň bank hasabyna, olaň banklaryna ýatyryp saklap oturan bolsaň, ondan olaň hem diýen netmejek bolsaň, ol başarmajak. Şoň üçin bu meselede aňsat meselede ýaly. Indi biz aýtdyrýan ki, antany hukuklar bilen baglanşyk meseleler gowy bolýar diýdik. Murat Düşemtinim ýanky hat geldi diýdik. Indi şo Murat Düşemtiň ýanyna aktivistlerin içinde ýene-de biri goşulypdyr adamlar. Kim goşulypdyr? Biziň nemämiz? Bulan näl? Men bunu videony görkezmem. Ýene bir sebäbi bar. Bulam Türkmenistandan bulan. Ýani Murat Düşemtiň ýanky şu ýanyna oğlanlarynyň içine ni meýalik Allamrad hem goşulypdyr. Ýani ýakyn ygtybarly çeşmeden maglumat edildi adamlar. Indi bir tarapdan gynanýan, ýani meýalik türmede ýöne begendirýän tarapym bar. Hudaýa şükür iňolmany odun nepara uğratmanyrlar. Özüm näýlim bolsa bir ýerde üýşübrä otursalar, birek golla bermek üçin bu bolar diýilen ýaly pikirim döretdi. Şoň üçin o tarap ana begendir ýa. Özüm anam dar çeşmeden geldi. Indi men şu videony görkezmegim sebäbi şuda YouTube'da. Bu videony Türkmen News saýtynyň redaktory Ruslan Mätiw koydu. Indi bu taýda bulan Ermeni asylly olan we Türkmenistanyň 19-njy maýda koyduğun video Sergey Grigoryan diýilýär. Özü Türkmen başydan eken, soň ortaýada gelip uruşa gatnaşyp ýör eken. Ondan o taýda gowja tölenýän eken, o tölenýän pulunam dollaram Aňryk ejesini uradypdyr. Türkmen başa ejem oşol şo pullara bir otogly jaýylypdyr Türkmen başydan. Indi şunu Türkmen News saýty ýa-da. Ondan bilinni kontraktini bir ýyl baglaşypdyrmy, 1,5 ýyl ýan ýakyn şol baglaşan kontraktyny möhledi gutorýa. On Türkmenistana gaýdyp barýar, ýankyja şo alan satyn alan jaýyna ýaşajak bolup baranlarda. Bunam desine çağırıp başlaýarlar. We ödem Facebook saýtynda, Facebook sahypasynda suratyny goýan bolup baýdyp şo uruşa gatnaşýandygyny hem gizlemän, zat etmän tanyş bilişlerine de suraty beren bolup elinde şunu ýaly ýaragly gizlänä okenna. Türkmenistan we kanun boýunça da Türkmenistanyň raýatlary daşary ýurt harby birleşiklerine gatnaşmaly. Gatnaşmak gadagan, uruşa da gatnaşmak gadagan, daşary ýurtlarda uruşu. Öýde ýurduň howp awan ýamy, öýde ýurduň duruşy da çykla ýurduň goraýan.
Emma yurdun daşynda harby birleşiklere gatnaşmaly. Bular mana şu ýaly Türkmenistanyň raýaty eken gaýdyp barýar. Mudan meheme çağırıp başlaýar. Iň soňunda näme bolýar? Buny inni şo jagada jaýyny tatdyryp şol 15.000 dollar alypdyr diýär-de ejeri şo bir otowly jaý. Indi şo jaýyny tatyp öz başyny gowwadan nemeli halat etmeli bolupdyr da şo jagada toplan puluny beripdirini. Şol bilen Türkmen News saýtynyň maglumatyna görä. Indi şu wideoň soňunda Türkmenistany ýene bir oglan görkezilýär şu taýda. Indi bu taýda bir topar bolup oturýarlar. Gözlerem Ukraina territoriýasynda ýene Orsiýetiň tarapynda o göçýän ekenler. Ana şu taýda bilen bir komandiri barmy, serjant mı kimmi? Şol tanışdyrýar, şu taýda oturanlar bizde internasional nimesi ýa topor diýäne bu taýda şu waşam bar, ay planam, ýa türkmenem ma diýip şol oglan görkezýär da. Şol oglan. Indi bunam mara bu Saparklyň topory kemi nedir da onu ýaýradýan. Telegram kanallarında yan kullanın suratını şu videodan kesip alıptırlar, screenshot edipdi. Yanına da bunun kaptalına da meali Allah'ım radifin suratını koyup yine şu diye. Ol mealik diyanını diyana diye Ukrayna'da uruşup böyle kaynağı deyip. Bir taraftan bu diyan tek tasdiklanan rogam diye yöne seyredin. Haseme havarlar deyip. Bulan kanalı var ha YouTube'da. Kanalına görkezmekde bular şol Telegram'daki kanallarını koyupdurlar şu screenshotlu surat. Aşağına ýazan adyny seredin. Dünýä Türkmen News'u diýe berilen habarda yer alan kişiniň ýitirim bolan aktivist Melik Allamradov bolup biljegini onu tanayan şahsy öňe sürdi diýe. Şunya hamala şunya tanayan ýakyndan tanayan Melik ýakyndan tanayan ine şudur şu Melik şu diýip diýe şonuňa meňzetdi diýe. Bu maglumatyň diýe dogrulygyny kabul etmezden öňürti onuň diýe garaşly çeşmeler bilen hem tasdiklanmagy gerekli diýen bolup berlepdirler ýöne. Şular ýaly provokasiýony da ýaýratmagyň özi. Eýem şu han artdyrjak bolýarlar da. Şunu alyp indi şol nemeni ýene de öňe sürýärler adamdan beýnesini ýuzjak bolýarlar. Indi men şol oglanyň ýanky videodan screenshotun birnäçe screenshotdan alyp ýadyr meýaliň tuguraty bilen deňeşdirýän seredin. Näme meýalik göni wagtdyr. Näde ýanky oglan. Şu meýalige şu meňde ýa adam. Şunu hatta ýene guman bildirip ýankyýal maglumat goýmaga bir esas barmy? Yani şu suratda şu meýalige meňde ýa-mi? Näme meýaligiň ýüzi eňine seredin, bu eňine seredin. Bu dodogyna seredin, bu dodogyna seredin. Şu meňde ýa-mi şu meýalige? Ha, adamlar. Şu meýalige meňde ýa-mi? Ýa şu meýalige meňde ýa-mi, şu maňa meňde ýa-mi? Şu ýanky videoda şol görkezilýän oglan şu videoda bir iki tanjak söz aýdýar türkmençe. Şonam diňläp görüň. Indi meýaliň sesinden sesi bilen tanış adamlar bilýändir meýaliň sesini näýeli, bir oglanyň sesini näýeli. Şonu men ýanky ýerinden kesip alyp gaýtalap goýýan. Şota da bar diýen zady şol oglanyň hemmeňize salam diýe türkmençelep. Şoň sesini hem ýöne diňleýäňde özüňiz baha beriň. Şol meýaliň sesini meňzeýär ýa meňzeýän ok. Здесь у нас имеются разные национальности. Есть представитель Туркменистана, представитель Чувашии. Он входил в группу военных, которую возглавлял командир с позывным «Шаман». Emmeğine salam. Emmeğine salam. Emmeğine salam. Emmeğine salam. Şol ýanky meýaliň sesini meňzeýärmi? Elbetde meňzeýän ok. Şoň üçin men diýjek bolýan adamy bilen oýnap berýän oýuny ýene de şol Türkmenistan rejiminiň bähwidine, ýagny meýalik ýitirmedilli meýaligi Türkmenistanyň gözlemäň, o meýalik uruşda eken diýilen pikiri biziň aňymyza ornaşdyrjak bolýar da. Ýanky HSM habarlar kanaly, HSM diýmegem men gäbir tanışlym toraýar da aktivistler içinde toranlar Allah'ım radaga bir kemini diýe kanalyny HSM diýip atlandyrýarlar. Näme aňla diýär da. Men aýdym o bilen okma diýen näwlýän haramdaga satylan maşenikler diýmek aňla diýär. He haramdaga satylan maşenikler. Şol mena şol şey dip düşünýän, şol alyp barýan işi boýunça ýanky netije gelýän özlerem şeýle şonu tasdiklar diýip umyt edýän. Indi häzirem gysaçyk ara kesme, ondan soň onuň halkara wakalar bilen dowam etdireriz.
Indi halkara wakalar barada gurrun etmeli bolsa soňky wagtlar döwlet liderlerine hüjüm etmek ýa-da zatlar ýüze çykyp urady. Ödem hatda Ýewropaňam jümmüşinden ha ýüze çykan wakalar wa bilýänsiňiz, bilmeýän bolsaňyz bilip goýun. 10 maýda Slovakiýanyň premier ministri Robert Fico janyny kastetmek finansiýa amal aşyrly Robert Fico'ga garşy ölmedi. Häzirin näme saglygyny dikeldiýä, şonu ýaly habarlar çykdy. Ýöne şol Slovakiýanyň bir şäherlerinden birini ýö tarapdarlar bilen duguşyk geçirende daşarda. Şoňa garşy bir adam 5 tane ok atdy da, şoň üçüsi bedeninde jegipdir. Ýöne edil ölüm nemesine halyna ýetirjek ýagdaýda bolmandyr diýilýär. Okun degen nemeler ýeri. Ýöne buňa öde gatyr garaşylmadykda ödem Ýewropa üçin bir mahsusat däl, ödem onu atan kim indi? Şu arada maglumat çykdy ýene şular ýaly hemme nemelerde we kanallarda berdiler. 10 ýaşyna boldy, 10 ýaşynjy maýda. Ine şu atıp duran edil atılan prototypy videoň bir nemede screenshotdy. Ine şol adam agaşykly adam, ýaşly adam 71 ýaşly. Ine hada soň eli tapançaly. Şu taýda şoň bar jan penallary, şu premier ministriň jan penallary özlerini gaty bir lellim bir professional däl ýagdaýda alyp bardylar da. Şu elini uzadan wadyna şu taýda üýşüp duran ine şu jan penallary da şonu elini kakmalylar, bular taýýarlykly bolsa. Ýöne bular şeýle bir özlerini bara yaman arkaýyn alyp bardylar da, alyp barýarlar bärde. Şu ýerli halk şonu eder öýdip zat edip bir garaşmanlyklar görünýär da. Ol yerli halk bolsun, yerli diýal halk bolsun, ol madama şoňa taýýar bolmaly. Umma men diýjek bolýanlaryň şu taýda ne professionallyk görkezdiler, professionallyk däl. Indi bunu atan adam kim? Bunu atan adamyň ady Juray Cintula ady. Ödem 71 ýaşly. Ýöne şu arada gün watarda ilkinji şonda maglumat çykyp başlandan bular näme etdiler? Şu maglumaty taýýarlayan gün wataryň propagandaçylary şu adam ine şu ine kellerin garagan edip soň nemetdiler, tutdular, ele hallalar bolýan. Derre urup ýere ýatyrdylar bolýan. Indi şunu iştada teretin şu arada çykan maglumaty Robert Fico's attacker diýä. Robert Fico garşy hüjüm eden adam, a poet with the past ties to a ultranationalist and pro-Russian group diýä. Ýagny öýe şahirmişin bu adamyň öýdi. Slovakiýaly şahirmişin öýdem diýä. Nähil geçmişli adam diye. Yani aşa milletçi hem ortaya taraftar toporlar bilen bağlanışı olan adam diye. Aşa milletçi hem ortaya taraftar toporlar bilen bağlanışı olan adam. Hakikaten ne olsa bu adam ortaya karşı, ortaya nedir Ukrayna'da uruşuna da karşı adam. Onu hemmeten son ayda oturuyorlar. Slovakya'nın öz jurnalistler hem yadı oturuyorlar. Ödem näme üçin şol Robert Fico hüjüm etdi? Robert Fico soňky wagtlar Ukraina ýaraw gollugyny bermeli, biz bet etmeli. Indi diňe paragaçylykly gepleşikler bilen çözmeli bu meseleni. Ortaya alan ýerine galýa, mundan aňryk indi bulary özükdir oturmaklygyň özi tutuş Ýewropa üçinem hop diýip, şu taýda hatda girişinde de ýalygy. He also opposed ending the air for Ukraine. Yani şol adam şol ýanky Robert Fico'ň pozisiýasyna garşy çykyş etdi. Haýsy pozisiýasyna şol ýanky premier ministr Robert Fico Ukrainany gollug bermäliň. Gelin şolary bir gepleşikler stolunyň başynda oturdulyň diýilen ideýasyna garşy çykyş eden adam. Onu ýa-da onuň ortaya tarapdar bolýar. Bu Ukraina tarapdar. Üstüne de aýalym Ukraina eken. Ondan şoň aýaly barada häzir maglumat gözlesem, o adamda tap bilen men Google'da ýazdym da, şol adamyň adyny ýazdym, ingliz, latin harfler bilen. Juray Cintula's wife diýip ýazdym da. Juray Cintula's wife diýmek, şol ýanky adamyň aýaly diýmek. Şonu Google'da alyp Google'yň gözlegine nemesinde Guralyna ýazýan bolýar. Diňe şol adamyň özi barada maglumat çykýar. Aýaly diýen söz çykan, o ýa-da şu taýda. Who is Juray Cintula? Why did he write? Why did the writer allegedly? Yani şu diye kim şu adam diye näme diye bu näme şunu hüjüm etdi. Bu taýda da şoň şahsiýet hakynda guruldy diye. Bu taýda da şu adamyň aýal hakynda ýekece sözem çykan, ýekece sözem. Şu adamyň öýe çakynda çykdy. Indi şu adamyň aýal hakynda maglumat tapmak üçin Yandex ulanmaly bolýar. Yandexiň gözlegine gözläp şu sözi ýazyýar da edil şu sözi ýazyp
basyan gözle bolin öňü bilen şolay adamyň aýaly hakynda çykýar. Teger sen şolay adamyň aýalyny hakynda maglumat gözleýär, şo çykmala. Ine şutady hemmeden şol adamyň aýaly hakynda maglumatlar ine. Ukrainian wife of Chintula, wife of Slovakian prime minister assassin taken away by corpse. Ine betaydy the wife, ine betaydy şoň wife, şoň aýaly hakynda. Indi näme bular gizleýär? Näme Google gizleýär? Google'a özüňiz bilýär. Gün wataryň şol ýa-ni deep state diýilýän gara güýçleriň elinde gural, sakly aňyryna kölge güýçleriniň guraly. Sebäbini aýdyllar, ne şu ýok, iň ýokarky maglumaty ýene bahsýan bol näme hakda çykýar. Şoň Ukrain aýaly Slowakiýadan gaçak gitjek bolýar. Şu waka bolandan soň onam aeroportda bunu taklaýarlar da ýyna gaýtarýarlar. Ödem Warşawa gitjek bolupdyr, Warşawaň üstünden Ukraina gitjek bolýar, gaçyk gitjek. Näme üçin bu aýaly gaçyk gitjek bolýar? Sebäbi şu aýalyny eýýem guman bildirýärler. Ýagny şol Robert Fico, ýagny şu ýurdun Slowakiýa premier ministrine hüjüm etmekde şun beýnetini ýuwan şol aýallar, şun taýýarlanan şol aýallar diýip şol aýaly häzir gizliň gulluklaryn bilen baglanyşy barmy ýokmy şonu öwrünjek bolýarlar da şonun ýurtdan çykmalar edilen. Ýörüýte prokuratura tarapyna ýam kararam kabul edilip şoňa görkezme de berilen. Sen häzirlik şu üý tutulýandygyna sen ýurdu terk etme hakyň ýok diýip oňa duýdurulan ödem baryp durmaly, özüni hata baldyryp durmaly, ýygy giderli. Polisiýadym ýa-da prokuraturadym. Şo düýdügini bolup bu ýurtdan çykyp gaçyp gitjek bolýar. Diýmek, näme diýe owul syrty gowşok diýilişi ýaly şol aýalyň hakykatdan 50 bar bolmaly. 71 ýaşly garry da ol, häzirki döwürde indi käbirlerine pikir etmeňiz mümkin. Ol nädip ol aýaly ony beýdip hüjüm eder ýaly edip bilýär diýmeňiz mümkin. Edip bolýar häzirki döwürde. Şeýle bir dermanlar, hatda nemeler bar da tabletkalar. Psikotrop nemeler diýilýär da maddeler, psikotropny. Yani şonu belli bir şol psikotrop, ýa-ni adamyň psihikasyna täsir edýän şo dermanlary içirip üstüne de beýnini ýugurup otursaň şol adamy hemme adam etdirip bolýar. Ony psikologlar, psikoterapewtler bilýär onu. Şon ýaly maddeler bar, şugun kugun. Belki on diýär şoň içýän çaýyna, naharna ýanky ýaly terişleri goşup beýnetine ýugup sen gitmeli diýip beýnetine goýup otursaň, hipnozlan ýaly. O hipnozyň meselen edip. Onu niye şey devam ettiren bolmagy mümkin. Bolmasa ol adam diýär, olar ýaly iş, ýani adam öldürmek, gidat, ol bir bilen meşgulanjak adama miňden ok diýerler da. Şon ýaly neme bar? Onuň indi bir adam idealy bilenem bu wakadan göni bar ýok, 4 gün geçdi bolýan. Bilýänsiňiz, Eýranyň prezidenti Raisem, ýani Ibrahim Raisiň hem uçup barýan dikuçory helakçylyk uçurady. Olam edil şu wakadan bary ýok 3 gün, 4 gün geçenden soň 19-njy maýda boldy. Olam şol Äzerbeýjan bilen Eýranyň terket ýakatynda bir elektrik stansiýasy açyldy. Şo dawara gatnaşyp, şo gün ýyna gaýdyp gelýärkä, bular bir giden bir delegasiýa, bir topar delegasiýa, bular 3 tane dikuçor bilen barýarlar da ýyllaryna gaýdýar, ýöne näme üçindir? Beýleki 2 dikuçor şol howaň yaramazlygyna da garamazdan ýanky arkaýyn ýyllaryna dolanýar, emma muhim ýanky Ibrahim Raisiň uçory helakçylyk uçurýar. Baryp bir ýerde dağ gurup özüni tutady da ýanky dikuçor şo vertolyotyň içinde de ýanky prezident Raisiňden başga ýurdun daşary işler ministrem bar, ondan ýanky ýerli welaýatyň häkimem bar, ondan ol welaýatyň amamam bar, esasy resmiler şol oňdaşyndan ýene döwürdi adam. Ýani şol nemen dolandyrýan, vertolyot dolandyrýan ýanky 4 tane ekipajyň agdalary bar. Indi bu taýda şu hederdi, näme üçin ýylydyna ortiýet bilen ýakyn hyzmatdaşlykda ýa-da ortiýda tarapdar döwlet liderleri diýip hasaplanýan adamlardan ýylydyna iki taňatyna şunu ýaly ýanky ýagdaý şunu ýaly bolýar, birine gönnen göni ýara bilen hüjüm edilýär, beýlekden gümürtük ýagdaýlarda şolar ýaly ya howa yaramazlygy sebäplemişinde şoň uçur baryp urupdyr, ýanky dagada helakçylyk uçurap öldü şol. Indi şular ýaly zat gurunalyp bolýan, birinjisini indi gildiň urluklar gurunapdyr diýip bilersiňiz. İkinjisini näme howa günäkär, howa şoň bursu bolupdyr, ýagyny bolupdyr zat diýerler da.
ol ýagny burtly howada da hökman uçur ýere başmaly diýen kanun ýok. Uçurun öz işini öz ýürütü enjamlary we şolatlara kontrolly edýän sen daga ýakynlaşýarmy ýa ýere ýakynlaşýarmy näme ýakynlaşýar ol ýerden aralygyň näçe beýiklikde bar ýa-da hemme zat onu dolandyryp otyra häzirki zaman enjamlary o zatlar özü kompýuteriň özü gödäwçiligi otýar da. Indi şoňa garamadan näme üçin aly öyle şol hutdy şol prezidentiň oturan vertolyotçular ýa helakçylygy uçurap bilýär. Birinciden başky iki uçur orthetde iki tane ýa-ni vertolyot orthetdiň vertolyot eken. Üçüncüsü ýol gün mataryň vertolyoty ýa-ni Italiýadan alınıpdyr diýär, ýöne gaty köýnü diýär. Oňam ýa-ni ätýaşlyk şaýlary häzirki wagt ýurda eltilen ok diýilýär, bolýan ýöne garawalaryň üstü bilen alyp otyrlar, oňa geregençe alynýar. Ýöne şol prezidentiň uçup barýan uçury kime degişli eken? Gyzyl Haç guramasyna degişli. Gyzyl ýarma jemgyýet bar. Gyzyl Haç guramasy ýa başgaça. Şoňa degişli eken. Şoňa ýetişiliginde şolar gödäwçiligi edýär, şolaram şoň ýa-ni tehnik taýdan guruplugyna da şolar ter edýän eken. Indi Gyzyl Haç guramasy diýmegem näme? Ol har kara guramasy, olar daşarky güýçlere tabyn gurama. Ýöne Eýranyň içinde de iş alyp barýar o gurama. Ýöne şolara da degişli ekenna, ýa-ni şo vertolyot. Indi şolar ýaly şuhada boldy da, Gyzyl Haç guramasynyň öýde ýaşany gurnaýdym ka tehnik taýdan näte adlyk ýüze çykarar ýaly ediläýdimi ka? Olaň öz adamlaram daşarydyň ýa-ni gidilýän gulluklar bilen belki balanşy bolanlar zat. Şoň ýaly şuhada ýüze çykdy. Ýöne şolar ýaly bir waka 2010-njy ýylda da ýüze çykdy adamlar. Bilemok ýaşyraklaryňyz bilmeýän bolmagy mümkin. 2010-njy ýylyň 10-njy aprelinde Polşadan Ortiyada baran 154 katımlı uçorun içinde de yukarı dereceli delegasiýany öýde bilen alyp baran uçor helakçylyk uçuruldy. 96 tane adam öldü. Şoňa aglap adam yukarı dereceli resmiler. Polşadan Ortiyada baranlar Smolensk şäherinde helak boldular şolar. Şol uçor helakçylygy da uçar boldular. Indi şonda da gatry uluşy foýda çykdy. Näme üçin? Şoň howa ýa-ni howa agentliginiň öňünden aýtmagyna görä şoň güneşli howa arasy howa bolmaly eken. Ýöne ýerden howa bulaşyp başlaýar, şolaň barmaly güni. Gaterwet bulaşýar ýöne meni de däl. Şol bulutlar birinciden gatyp etýär. İkinciden hem üstüne de duman bolýar. Adatyndan naşar güýçli duman bolýar. Dıkyl duman bolýar. Şol ýeri görmek mümkinçiligi 50 metrçe göre boldy diýär-de. Özüňiz gödegine getirin adamlar ýokardan uçur gelýär. Aşağıda pes salap bolun şol pilotun wa şu uçur türýän adamyň görme okuýy we aşağı teredip görme okuýy. Şol ýere 50 metr ýaly golaýlanyna görüp bilýär ýeri. Asfaltdan ladym. Şolar ýaly derejede howa yaramadlaşýar. Şoň üçin eýem ýerden bilara duýdurýarlar. Gelmeýän düşük koltaňdan uçuryňyz ilki Belarusiýa territoriýasynda düşürüňde ondan soň bärik ulugly maşyny gaýdy beriň diýip hem görkezme de berilýär bulara aňardan Ortiýa tarapyndan. Onu da ýa-ni pilotlar bu teklibi kabul edenoklar özlerçe finansiýallar gözjek diýenlerde. Ondan o finansiýam näme bile gutorýan soňunda şo duman sebäpli bular bar, ýa-ni ýere görübilen oklar, ýere ýakynlaşýan bar. Diňe bular şo enjama bil baglaýarlar da. Uçurun enjamlaryna bil baglaýarlar. Olam soňunda näme bile gutorýar, şolar ol aeroportun gonmaly aeroportun tögerekler Tokoy adamlar. Tokoy şu Tokoyluga baryp bular bar, şu agaçyň ýokaryn kakýada samolyot uçagda şu taýda ýere gaçýan bular. Şonna bana Putin uranlar ýa-ni ortýetdilenem näme Polşa gatnaşyklaryň gowdel ha o Facebook uranlar näme denler. Käbir konspirologlarym ýok buni şu iki ýurdun arasyny tam yaramadlaşdyrmagy gazyklanma bildirýän, isleg bildirýän güýçler edenler. Ýagny ödem klimaty dolandyryp bilmek mümkinçiligi olan güýçler edenler diýilen şaklama şonda da ýüze çykdy adamlar. Şonda da ýüze çykdy. Sebäbi howa bolmaly wagty howa bir deneke urtut yaramadlaşýar. Ödem şeýle derejede gaterwet yaramadlaşýar. Ödem şolam göni şolar ýaly ýokary derejeli resmiler alyp barýan delegasiýany alyp barýan uçuryň barmaly ýerine şon ýaly bolýar. Ol sorun içinde de hatta Polşa prezidenti Lech Kaczynski diýen prezidenti var şoň içinde. Şolam öldü ýani, şola adamam öldü şonda.
Goşun yol başçılarım da gorunma yani baş komanda üstünde şenli goşunun şolarım. Olar näme üçin Smolensk'a bardylar, barjak boldular. Şol 1940-njy ýylda Stalinin döwründe repressiýa edip edilip, yani atylyp öldürilen palyak ofisiýerleriniň şol matam günne gabatlap bular barma karar edipdirler. Olam gönden göni şol ýyl dönümine gelýär da çegelek ýyl dönüm 1940-njy ýylda bolýa, o waka 70 ýyllygyna bolýar da 2010-njy ýylda 70 ýyl bolýar. 70 ýyl ýa-ni 1940 we 70 ýyl bolýar da. Şoňa gabatlap barjak bolýarlar bular. Ödem şolaň öldürilen ýeri şol Smolenskiň ýa-ni şol Tokoýlugynda diýilip atapdan ýa şolaň guburlarym bar. Ne şolar ýaly katastrofa boldy. Indi bunam ýa-ni şuhany artdyrdy. Indi men diýjek bolýan, men özüm näil pikir edýän, men özüm şahsy ozalamay diýän. Klimaty dolandyrýan energiýa yaraglary bar, hakykatdan hem şugun kugun bar. Şol isleseler sen başyňa dyýyngy ýagdaýda ýagşam ýindir bilýärler, buğdam ýagdyr bilýärler, güneşli howa bolmaly ýerinde bulaşdyrwan bilýärler, ýa bulaşmaly howa bulaşmaly ýerinde açywan bilýärler. Ony bugünkü gün gilliň zat däl, ol ýa-ni howany dolandyrmak bar. Ony häzir obawjylyk maksatlar üçin dolandyryp otýarlar, ýani gerek bolsa. Ýani mysal üçin bayramçylyk geçiriljekmi? Isleýän oklarmy şol asmanyň durup bolmagyny isleýärlermi? Diýmek şogun şu asman durum edip bilýärler. Ýöne koýurtlar edip bilýär. Ýöne şol tehnologiýa has kämil görnüşde eýlik edýän, ne aýdaly biz ýürüýte gepleşýän etdik, Amerika ýaly döwletlerde hatda ýer titretmek ýaly zatlar edilip bilýän şol. Ýani harp diýip bir merkezleri bar bular. Şol ýörüýte şoňa netlenen olurda, o men pikirim däl, ol Amerikan alymlary, ekspertleri olurda birden kitaplar ýazdylar. Şugun köwünde Amerikan mümkinçiligi bar, hatda ýere mirandyr bilýär güýçli ýagdaýda. Silem tuzurýar, ýa tupanam, apy tupanam tuzurup jaýlar weýran etdirip bilýärler. Şu datlaryny biziň alymlarymyz edip bilýär diýip özleri aýdýarlar. Şoň üçin bir ýa-ni boş konspirologiýa diýär, şunam belki şolar ýaly güýçden eden bolmagy mümkin diýilen hem şaklama bar adamlar. Indi soňky dowam edip duran ýene bir galawaply wakalardan birem şol Gürcistan'da olup duran wakalar. Gürcistan'da bilişiňiz ýaly ýaňy bir küçüknükde bir täze bir kanun kabul edildi. Yani daşary urt agentleri hakynda kanun diýilýär. Zakon o иностранных агентах diýär. Indi şoňa protest bildirip aýagallygyna çykyş etdiler, şonu kabul etdirmejek boldular, daňat etdiler. Olam kabul edildi adamlar. Indi şu wakaň barşynda şol kanuny kabul etdirmejek bolup baňa ýa-ni şu ýurdun premier ministri şol kanunyň tarapdary, şoňa inisiatiw edebilenim, öňe sürüli şo kanun. Bu adama Irakli Kobahiza diýilýär, ýurdun premier ministri. Şoň partiýasy şugun kugun parlamentde ady kiredici ýa-ni orunlary eýleýär. Indi şolaň partiýasynyň öňe süren şol teklibi esasynda da ilki kabul etdi. Onuň ol prezidenti hödürilmeli. O ýurdun prezidenti minna şol aýal Salam Nazarbaşvili diýilýär. Bu aýal onu kabul etjek, göz çekjek geldi. Ýöne ýurdun öz kanuny bar. Bu kanun boýunça ikilenji gedek şolar ýene de hödürilse parlamentiň agdalary köpçülik bilen ses berip, ondan ol kanun geçýär. Bular hem şey etdiler. Yani parlamentdaki adyklyk edýän bu tarapdarlary, Irakly Kobahiza tarapdarlary ses berip şo kanuny iňsoňunda kabul etdiler. Aýyň 28-de ýalňyşmaýan bolsam, şo kanun kabul edildi. Indi doly. Indi bu şu kanuny näme üçin kabul etdirmejek bolýarlar? Ýani birinciden ýurdun prezidenti diýdi Salom Nazarbaşvili garşy boldy. Ondan daşary ýurt güýçleri garşy bolup bir aýagallygyna balara basyş görkezip başladylar. Şonu kabul etmeň diýip. Näme üçin şonu kabul etdirmejek bolýarlar? Bu kanunyň özü näme? Daşary ýurt agentleri hakynda kanun diýilýän zadyň özü. Şol ýurdun içinde, haýsydyr bir ýurdun içinde daşary ýurdun maliýe kömeginden, maliýe ýardamyndan peýdalanyp iş alyp barýan guramlar we adamlar we şahsiýetler we şolaň işini gödegçiligi, şonu gödegçiligi kontrolly almak üçin kabul edilýär ýanky kanun. Olar ýaly kanun Amerikada da bar, günni atargan bir giden ýurtlaryna olar ýaly kanun bar. Mesela üçin Amerikan Birleşen Ştatlarynda şolar ýaly kanun bar 1938-nji ýylda kabul edilen.
1938-nji ýylda şolar ýaly kanun Amerikada kabul edilen, ýagny daşary urt tarapyndan maliýeleşdirilen guramalara, maliýeleşdirilen guramalar adamlara gödäwçilik etmek barada. Ina şo kanun barada Wikipedia'da maglumat adamdygyny Amerikan Birleşen Ştatlarynda 1938-nji ýylda şo zakon o registrasiýa inostrannych agentów. Ödem şo kanun düzgünni bolsaňam 5 ýyl içinde sana türme tutsalygy berilip bilinýär. Orfiýetde şo kanun ýaňy ýakyn 2017-nji ýylda kabul edildi. Bary ýok. Ýöne näme üçindir? Gün matara tarapdar propagandistler, ýagny liberallar diýilýänler, şu kanun orfiýetiň kanuny, Gürjistanyň şo kabul eden kanun orfiýetiň kanunyň kopýasy ýa-da ýalan söz diýerler da. O ýene de gün wataryň ýalan propagandasy şo kanuny orfiýetiň kanuny, ýagny hamala ilkinji gedek orfiýet şolar ýaly undusga görkezdi diýilip görkezmek üçin edýärler da. Hakykatynda ol gün wataryň kanuny. Gün wataryň kanuny, Amerikan kanuny diýsem ýalňyş bolar. Ondan inni näme üçin şoňa öýlernek barlady, näme üçin bulara kabul etdirmejek bolýarlar? Sebäbi onda sen daşary urt tarapyndan ýurdun dolandyrylmagyny gödäwçilik edýän. Bularyň maksady näme? Gün wataryň maksady şol öz oýunjaklary bar, özlerinden maliýe kömegini alyp, aýlyk alyp, günlük alyp, ýurdun içinde iş alyp barýan adamlara degdirjek däl bular. Olar gödäwçilige de aldyrjak däller, şolary ýydarlatjagam däller. Şollara näçe tölenýänem bildirjek däller. Gürjistan'a aýtdy ýok, Gürjistan häzirki dolandyrjy güýçlere aýtdy ýok. Biz onu bundan öýle geçecekler. Biz gödäwçilik aljak. Biziň içimizde bulaşyklyk edip oturýarsyňyz, aýtmy şonu gödäwçilige almak üçin ýanky kanuny kabul etdi. Şo kanuny kabul etdirmejek bolup gün watardan ýanky şu buna jaň edip başladylar. Şo edil ýanky dawaly wagtda öýdüm. Yani bular birinci gedek şo kabul edenne prezident gol çekmedi, ýygyna gaýtardy. Şol aralykda ýanky Gürjistanyň premier ministrine Irakly Kabagiza gün wataryň Ýewropa Birleşiginiň komissarlarynyň, ýani ministrlerinden bir jaň edip bana haýwat atdy. Ödüm bunam soň bunu öýde aýtdy premier ministrin. Yani штата макалада дайдылья. Еврокомиссар угрожал премьеру Грузии тем, что он разделит судьбу Фица. Yani seňem başyňa edil şol Slovakiýanyň prezidenti, premier-ministriniň başyna gelen waka ýaly bolýar. Seňem ýagdaýyň diýip haýwat atýar. Ştada filmde söz getirýär. Şu янки premier-ministrin öýdi. Bir aýdýar, Еврокомиссар перечислил целый ряд мер, которые могут принять западные партнеры в случае преодоления вето на закон о прозрачности. И, перечисляя эти меры, этот комиссар отметил, вы же видели, что случилось с Фице. И должны быть очень осторожны. Sizle gördüğünde premier-ministr, yani Slovakiýanyň premier-ministrine näme boldy? Indi siz demödüňiz, teredin da diýilen ýaly şey diýip maňa duýduryş berdi diýe. Soň dat Ýewropa Birleşiginiň ýanky komissaram soň çykyş etdi, kim diýen belli boldy. O Ýewropa Birleşiginiň ýol başçylary beýlik resmiýlerim çykyş edýän, sen ýalňyş düşünipsiň, beýle edipsiň, beýle. O taýda ýalňyş düşünmek, bu düşünmelik ýok, o taýda görünüp durar. Şu kanunyň kabul edilse görda bilen diýen zady näme ýanky komissarym? Şo kanuny geçirmeň, şo kanuny kabul etmeň diýär. Şo kanuny kabul etseň özüň gördüň ana ýanky Slowakiýanyň premier-ministrine näme boldy? Senemi görda diýilen ýaly söz bolýar da. Ondan başga näme netije çykarmaly? Şo haýwat däli näme bolýar? Şo ýaly edilip oturýar gün watarda. Demokratiýa taýdan ösen diýilýän. Ondan aýagallygyny da häzir protestler henüýem dowam edip gidip oturýar adamlar. Ödem bu protestleri geçirýänler, şo gün watara tarapdar diýilýänler, gün watara taýdan şo maliýeleşdirilýän adamlar guramalar edýär şonu. Sebäbi bular öz sırtlaryny açylmagyny isleýän, o kadar şo kanun kabul edildi, kanun kabul edildi. Indi kanunyň şertine görä nähili? Sen guramaň umumy maliýet aýdan töleği daşar tarapdan edilýän töleği umumyň sen girdijiň 20 götermeden ýokardy. Aňyrdan gelýän bolsa daşary ýurtdan, daşary güýçlerden, daşary ýurtlar haýda dur, daşary guramadan sen ýok manfaat bermeli, şonu açmaly. Haýda guramadan gelýär, haýda guramalardan gelýär, ýa haýda bir biznesmenden gelýär, sen şonu ýok man açaýmaly. 20 göterimden köp bolsa sana berilýän ýardam. 20 göterimden pes bolsa onda bolýar, oňa ýany ýok diýilýär. Ortada da şonu ýaly, Amerikada da şolar ýaly. Ýöne Amerikada gatty güýçli şu meselede. Sebäbi Amerikada daşary ýurt guramasyny registrasiýa etdirmek gatty kyn.
Üstesine de maliye kömegini almak gatyky. Sen registrasiýa etdirebilirsiň, ýöne maliye kömegini alyp urasaň, mysal üçin aýdaly orfiýet gurama döredipdir ya Belarusiýa, Iran. Şonu işleme diýal edýärler. Indi mysal üçin Raşa diýen telekanaly işleme diýal etdiler Amerikada. Näme etmeli diýerler? Bular her hatda Raşa diýen her bir efire berýän materialynyň teksti şu ýörite gulluklara barmaly, olaram şonu oňlamaly. Şolar ýal etdiler. Şondan soň da ondan Orsiýadam öz territoriýasyna CNN idi, BBC idi, ýani adatlyk radiýasynyň bürosy bardy Moskwada, şu şakaçyn ýaňyň için. Orsiýadan soň bolýa şey diýýärmi, bizden beýçek diýdi, olaram ýapyp başladylar, ýani daşary media guramalarynyň bürolaryny ýapyp başladylar. Ýene de Orsiýet günäkär edýärler. Orsiýet etdi, Orsiýet beýdi. Amerikan öz tarapyndan şonu nusga görkezýärler. Ýa-da ine Balaýal näme üçin garşy çykyş edýär ýurdun häzirki prezidenti. Balaýalyň özi kim? Şulaýalyň özüm daşary daganty. Gürjistana dogulmadyk. Özi Fransiýada dogulýar. Soňra muny Mihail Saakashvili bir kelesaň wa günwatar tarapda. O prezident boldy. Muny daşary işler ministri edip belleýär. O Fransiýa raýatyny alýada daşary işler ministri edip Gürjistanyň ministri edip belleýär. Şoňadan bu raýatlygam ödem Fransiýa raýatlygy. Şonu ýalat edilmeli. Ýani şu öňüni almak üçin edýärler de häzirkiler. Bulaýarym häzirem prezident bolup otýar. Özde urunda daşary işler ministri boldy. Soňra wezipeden çetleşdirdiler. Onu da Gürjistanyň gitmedi. Soň Gürjistanyň raýatlygyny berdi muňa Mihail Saakashvili, şowat ýurdun prezidentidi. Soňra bir partiýasyny döretdi Put Gruziýada, ýani Gürjistanyň ýoldy. Indem aralykda ýani 2018-nji ýylda geçirilen prezidentlik saýlawlaryna da ýeňiş gadanyp prezident bolýar. Näde ýeňiş gadany ýaby? Sebäbi günwatar tarapdar ýaşlar we esasany ýaşlar. Bunda problemi gören ok. Ya bu daşary ýurdun raýatym 2 tane passwordy barmy? Ay bolsun da diýip bana saýladylar 2018-nji ýylda. Indi şu ýylyň oktýabryny betädi, saýlanmaly. 6 ýyl möhrede prezident saýlandy. Indi şu ýyl ýene de bana kual kesiklerine ýöne indi bu prezident ikinji möhrede prezident saýlanlar öýdilen ok. Abo, şoň üçin bu gün watar ödem bulaýalyň özüniň ol işlemedik ýeri ýok. Goranmak ministrligine de işlän be. Ödem Amerikaga dibem şol ýa-ni Orsiýet dargatmak planynyň proýektiniň ýol başçylarynyň biri professor ýa-ni asly näme diýip Polşaly Brzezinski diýen adamma. Şu Brzezinskiň elinde tapagalyk gaýdan aýal bulaýar. Ýa-ni häzir ştada şu maglumaty okap beri. Yani ştada ne seredim. Amerikan Kolumbiya Üniversiteti'nde şu Zbigniew Brzezinski diýilen adam şu professor eken şu üniversitette bu adam ýönemeýän adam dä. Bundan sapagalyan adam hökmen Orsiýada ýumurmak, emem Sowet Soýuzyny öz döwründe Sowet Soýuzynyň dargamagynyň arhitektorlarynyň biri hasaplanýar bu adam. Dine şular. Ýöne bu soň 2000-nji ýyl, 2018-nji ýyllardan çykdy, 2017-nji ýyllardan çykdy. Ondan şular ýaly adamlardan tapagalyk gaýdan aýal be. Ondan inni bilen bu missiýasy näme bolar? Elbetde Orsiýet bilen gatnaşyklar ýaramallaşdyrmaly, edýän hereketiň Orsiýada diýan etmeli, günwatara tabin bolmaly, günwataryň oýuny oýnamaly. Inni häzirki güýçler ýurdu dolanyp oturan güýçlerim aýtdy, ýok, biz Orsiýet bilen uruşjak däl, biz Orsiýet bilen hoşnýetli gatnaşyk alyp barjak, sen düşmançylyk teatrdan alyp barjak däl diýilen ýa teatrda eýip başladylar. Bulam häzir binjerge diýär. Inni yani daşary ýurtlarda diýdik da şolar ýaly kanunlar bar diýdik. Haýsy ýurtlarda bar? Amerikan Birleşen Ştatlaryna bar, edil şok kanun. Awstraliýada bar, Beýik Britaniýada bar, Izrailde bar, Hitaýda bar, Fransiýada bar. Görýänmi? Yani inostran agentligi, daşary ýurt agenti diýilen kanun şo ýurtlarda da bar. Günwatarda da bar. Emma näme şu olara bolýar, ýa-ni kanun ulanmak, olara bolýar gödäwçiligi almak, daşary ýurt tarapyndan maliýeleşdirilýän buramolary, adamlar, bular gödäwçiligi almaly, olaryň işini gadagan etmeli. Emma näme şu Gürjistany we edibilen ok. Gürjistanyň özüňi tiýarly döwlet. Bir gara güýçler, ýa-ni sakna aňarty güýçler diýdik da, yani kölge güýçleri. Kölge güýçlerini ýene alada goýan ýene bir zatda kölge güýçleri diýilen güýçler häzir Amerikanyň dolandyryp otýar. Biz oňam görüň edik gelýär. Inni häzir Donald Trump'yň inni prezidentlik saýlawlaryna gatnaşmagyna böget bolmak üçin her zat edýärler. Indi ahyrdan bular näme etdiler? Bilýän adamlar öňe aýdyp gelýär. Joe Biden we häzirki prezident Biden. Şu Biden bilen ogluny häzir
Cinayet ikisini hem cinayet jogapkarşylygyna çekmek üçin hemme fakatlar bar şuň kugun. Kongressde ýürüýte komissiýa döredildi. O komissiýada bir giden cinayetçiligiň üstüni açdylar. Açdy. Milyonlarça dolarlar para alypdyr, kakatam alypdyr, ulam alypdyr. Şol häzir Biden şu prezidentlik wezipesinde de oturmaly. Ýöne buny aýryp bolanok. Üstüne de bulara garşy cinayet işine gowlap bolanok. Ýagny suwda da ýetirip bolanok. Suwd kabul edenok. Suwd şular barada cinayet işini gowlatyp gelenok. Emma maňa garamazdan bular näme diýär? Trump'a gedek gelenine etmedik zadyna medeniyaleti görkezmeli, bu görgüli bara bir ula adam haçanlar bir wagt bir ýanky prostitutkan hyzmatyndan peýdalanypdyr, şoňa pul töläpdir. Indi bular onun ullukan bir skandal ýatak otýarlar. Aýten ýa şoňa pul töläňde şoň diýär, şoň sesini temetdirmek üçin sen oňa pul töläpdiň, para beripdiň. Ol edilýär. Hal siýasatda da edilýär. İki taraplaýyn alalaşyga gelinýär. Awa. Bular ýa näme diýär? $130,000 pul alypdyr bundan. Ýanky şol şoňa hyzmat görkezden. $130,000 bundan pul alýar, ödem şantaj edip alýar. Bolýa men hesim çykarmaýan ýöne maňa şunça pul töledýär. Trump görgülem töleýär ama $130,000 töleýär, indi gaýdyp hesim çykarma alalaşdyk. Asoňam şol iki tarapdan alalaşygy ýerine ýetirmeýänem aýdýar bul. Harbarçylara da ýanky şu maglumaty ýüze çykarýar. Näme üçin edi? Olaýalyň öýdi kanun bar diýär. Indi bular näme diýär? Olaýalyň öýdüni jogap karşyga çekenoklar şol öýdara dilleşigi bodanlykda. Ýok. Bular näme diýär? Şoňa төлenen pul $130,000 gizlenipdir. Ýani hamala başga nada sarp edilen ýaly edip görkezlipdir Trump tarapyndan diýär. Elbetde Trump oň hasabatyny berenni men kun täteledim diýme adamlar. Başga da üçin tölendi diýip görkezýär. Indi şoň üstünde ullu kanaýadyr gowukdyryp buny jinayet jogap garşyna çekmek üçin häzir höküm çykardylar. O hökümem 34 san punktdan awarat höküm boldy. Şu hökümüň hemme punkty boýunça da hemme bölüm boýunça da ana 30-njy maýda höküm çykardylar. Yani присяжные признали Трампа виновным по делу фальсификации деловых документов. 31-nji maýda höküm çykdy. O hökümem kim kabul etdi? Судья kabul etmedi adamlar. Oturdoşlar diýip barzatlar. Bular näme diýär? Bir näme tanış adamlar, belli bolmadyk adamlar, Trump'am tananyny hiç kim bilenok. Bir topar adamlar ýygnaýarlar, siz ýa suwdyň oturdoşlary bolmaly, siz ýa üçüňde öýdüňiz karar kabul edin. Sizin çykaran kararyňyzdan soň suwdyň hökümine gidýär. Ol adamdan kimdigi belli, ýa o toplanan adamlar. Awa. Olar oturýarlar da oturdular ana. Trump'ın ykbalyny şerdiler. Ýagny indi näme etdiler? Edil häzir höküm çykanda näçe ýyl türme tutsagylygy berilmeli. Oňa ýetenok. Trump günäkär dälmi diýilen ilki birinji adım ana şo bolmaly. Şo meseleni şol ýanky suwdyň oturjyşlar diýilen topar çözdü. Trump günäkär diýdiler. Öýlerem näme diýerler? Ýanky meselen ýene bir meselen öz içinde 34 sany bölüm bar. Ine Trump şey dipdir. Şutada günäkärmi? Hawa günäkär. Trump otaň beýdipdir. Şutada Trump günäkärmi? Günäkär. Şey dip 34 sany punktdan awarat bölümden awarat jemi bir işin öz içinde 34 sany bölüm bar. Şoň 34-siniň bular ýanky topar hawa şunda günäkär diýip hemmeden bir agzdan kabul edýärler. Ol mümkin däl, adatça näme diýär? Bir bölümi geçmän bili. Aýo bu taýda şuha bar, bu taýda günäkär diýip bolanok. Bu taýda da şuha bar, bu taýda da günäkär diýip bolanok diýär adatça. Ýanky ýal bölgeden punktdan ibaret boldy. Bular näme diýär? Bir agzdan hemme punkt 34 sany aýyplamak 34-sinde de Trump günäkär diýerler. Trump'ın taraftarları mı diyor? Bu yürüyüşte gurnalan dilli uşuk diyeler. Bunu Biden tarafından dolandırıp oturan güçten öğelleri gurnadı. Şolyan adamlar karar kabul eden oturdoşlar diliyenden öğellerim oynattığı bunlar pula satılan adamlar deyip şeydi peyder ayıplama bildirip oturuyor. Yönümün peydası yok adamlar. Sebebi Trump'a gerek gelenler suwutlar var o Trump'a karşı işler oturuyorlar. Ödem şuň kugunina ýanky makalada daýdylýar. Şuň kugun bu diňe buňgulen gutoran o adamlar. Hatta şu taýda da Trump sapan bolanyna da şuň kugun Trump'a 90-dan gowrak aýyplama bar. 90-dan gowrak jinayet aýyplamasy bar. Bular näme üçin aýdylýar? Bular bunça derejede ödem şu bar ýok soňky 2 ýylyň dogamy adamlar. Bar ýok soňky 2 ýylyň dogamy bildirilen aýyplamalar.
Şulan wara hemmeti boyunca ene şu şeyler netije çıkarýarlar. Şulan hemmeti boyunca häzir Trump günäkär diýilip tapylaýsa häzir. Trump'a jemi diýe umumy möhlet diýe 700 ýyl ýaly türme tutsagyny berip bolýar diýe. Şulan hemmetinde günäkär diýilip taplandy. Nöwediňiz gözüňe getirin bolýar şoň ýartynda günäkär diýilip tapylanda da Trump'a adamdan 350 ýyl töwerek jeda berilmeli. Trump görgülen ýagdaý şular ýaly ödem aýdýana bana bildirilýän aýplamalar öwrendim da men bel jikma-jik öwrendim ýaň ýakynda. Şuňa aýplama bildirýän adamlar bar, ýeliňe ýara gylyp ataýasyň gelýär. Görünüp dur. Şulardan hemmeti toslama. Ýok ýerden azaralyp bir aýdýa, bir aýal bana näme aýplamalar birem näme diýseňiz adam. Porno ýyldyzy diýip biri bar. Ol porno seksual kinolarda kino düşüp gören bir haramzady. Bir bozgak aýal maňa diýe, "Ýok, bula ýanky aýyplama bildiren." Ýene bir aýal bar. Bir aýplama ýanky bir porno ýyldy tarapyndan bildirildi. Ýene bir aýal bar, ýanky jurnalyň bir jurnalisti. Maňa diýe 90-njy ýyllaryň ortalaryna diýe, maňa Trump diýe elle girdi diýe. Jynty daly men zorlajak boldy diýe. Men ýa zorlajak boldy diýe. 90-njy ýyllaryň ortalaryna hey mundan 40 ýyl ozal bolan zada da subutnama bolarmy? Sen şonu hatda gozgamaga sende bir esas barmy? Esas ýok. Şonu da ýanky aýalyň arasyn subutga ulediýe. Dinlenşik geçirýär. Dinlenşik geçip durkanda Trump'ın gahar gelýär, ýa-ni öýünde atylýan tökmede de, o tökmede de sen niýe teň diýär beýniňi tagdaldyr diýär da. Gahar gelýär da şey diýär da. Sen de kelesaň diýär. Bar ulunyň tüýi sen kelesaň diýär, ýanky gelýär. Olayem näme diýär? Başga arda berýär indi. Men niýe Trump kemsetdi diýär. Şoň esasynda suut geçip durka, şoň Trump'ın ýanky ulunyň tüýi üçin bula ýal täzeden jenaýat işini açdyrýar. Suudam näme diýär? Şu ikinci aýplama boýunça Trump'y $5 milyon töretdirýär. Trump günäkär tapýar. Suudun ödem şaýat bolan bolýar. Ha o diýe suudun neje geçip durka Trump şular ýaly sözülerini şunda günäkär Trump oň şahsiýetine dil ýetirdi, indi $5 milyon tölemeli. O taýda da günäkär etdiler. Şular ýaly zatlaryň üstünde gidip otur adamlar. Indi şulatlar gidip durka da bir tarapdan bular Trump'ın döwletde ýanky saýlawa gatnaşdyrmalar. Bular gorkýanlardan hem Trump ýeňer. Trump'ın ýeňjigini bilýärler. Indi ýanky aýplama boýunça, indi bir aýtdyk günäkär diýdik 34 san bölüm boýunça. Indi höküm haçan çykmaly? Höküm 21-nji başlan. Ýalňyşmyýarsam 21-nji iýulda höküm çykmaly. Şoň ýa-nam 3 gün geçenden soň 24-nde 25-inde de neme geçýär? Kongres nemeň gurultaýy geçýär. Trump'ın Respublikan partiýanyň gurultaýy geçip Trump şo taýda ýekata kandidat hökmünde hödürlenmeli. Şonu näme diýerler bular? Şol gurultaýyň edil öň ýany häzir indi suwut höküm çykarmaly. Gurultaýynda geçmäkä. Indi özüňiz gözüňe getirin, gurultaýy geçmäkä, gurultaýyň geçmegine 3-4 gün galanna ýankynda suwut höküm çykarýar da Trump'y türmäge basmaly etse näme etmeli? Näme etmeli? Şoňa da şoň ýaly garaşylýar. Birden häzir Trump indi bolýar, eline häzir şo suwutda gandal geýdirä etden, äkitseler türme. Trump'yň gatnaşmagy şonda da haky bar. Şonda da kandidat hökmünde, dalaşgar hökmünde saýlawa gatnaşmagy haky bar kanun boýunça. Amerikan kanunu boýunça. Ýöne bu taýda Trump'yň mümkinçiligi çäklenýär. Trump misal üçin saýlaw kampaniýasyny geçirjek, ýa-ni öz tarapdarlarynyň öňünde çykyş etjek, o şäherge gitjek, bu şäherge gitjek, ýa-ni Biden bilen debat geçirjek, diskussiýa geçirjek, oň mümkinçiligi boljak diýil onda türmäň içinde. O kamera bilen bolar, o belki ýa-ni video kameraň öňünde oturup çykyş eder, ýöne ol ýa-ni sen günden gün janly ýagdaýda aýlanmaňa ýa-ni çykyş etmeňe deň däl. Şular ýaly howpa adamlar häzir. Indi şuň öýde görkezden okmy şu taýda demokratiýa barmy, demokratiýa işleýärmi, okmy? Ýene bildirilýän aýplamanyň biri näme diýseňiz, ýagny Trump geçenki saýlawlarda 2020-nji ýylda saýlawlar bollar. Şonda hamala şol Bidenin gadanan tetine şüphe bildiripdir. Trump şu taýda çykyş etdi, biz Bidenin gadanan ýeňişini biz kabul etjek däl, edemdok sesler galplaşdyryldy diýip bizinde suwda berjek diýip çykyş etdi, soňra suwda berdi.
Ýöne sugutlaryň birem kabul etmedi. Ben öňem aýtdym. Trump'ın tarapdarlarının, juristlerinin, advokatlarının toplan maglumatlarının esasında hiç bir suut diğer o işini yola koymak vardı karar çıkarmadı. Hakikatinde karar çıkarmadı şolar yani. Sizde şüphe var mı? Ha, siz bir giden faktlar getirdiniz mi? Bir de şunu dernecek, şunu dergemeli, suut karar çıkarmalar. Etmediler şunu. Gayta ne ettiler? Trump şotayda hamala Biden'ın taraftarını demokratik partiya tuhmet atıpmışım. Oho onda sen X'lerini sen bildirýän şu wagt onda töhmet bolýar. Mesela şu sen elinde bir giden faktlar var. Sen töhmet atan o. Men elimde bir giden faktlar var. Men dergelmeýän isleýän diýär. Ine şular ýa testler garplaşdyryldy. Men elimde faktlar var, ine wideolar var. Video ýargylar var. Bir giden şaýatlar elinde görkezmeler bilen eller alypdyrlar telefonu. Men şunu dergelmeýän isleýän. Men şoň üçin men şu bildirýän testler garplaşdyryldy diýip ataplaýan diýmäge sen hakyň var. İslendik ýurtda hakyň var. Emma Amerikada hakyň ýok. Trump'a şon näme etdiler? Trump sen töhmet atdyň diýip häzir indi şol iş boýunça da Trump'a jinaýat iş boldy. Intäk olamýandy dur. Intäk olamýandy dur. Ha adamlar ine demokratiýa diýilýän, demokratiýaň ojagy diýilýän ýerde bolup duran wakalar. Näme indi dünýä ullakan hoop awanyp dur. Indi orsiýet bilen ýadyra uruşunyň turma hoop awanyp dur. O näme bolup dur? Ina häzir soňky wagtlar Ýewropa ýurtlary gün watar ýurtlarynyň ine 13 santy. Ine şu ýurtlar öz ýaraglarynyň ine Ukraina tarapyndan Orsiýata garşy ulanylmagyna ruhsat berdiler. Mundan öň ruhsat beren noktalar bir halkara jemgyýetçiliginiň öz kanunlary bar. Ýani sen haýsydyr bir ýurda öz ýaragyny berýänmi? Şo ýaragy özüňi goramak üçin ulan öz ýurduň içine ulan. Masalan, ine geldi Orsiýat gelip çolup girdimi? Bolýa Orsiýatlar uruşyny da ulan ber. Ýöne şo ýaragy aýdal uzaga aralyga atýan raketa beren bolsaň, şo ýaragy alyp sen o ýurduň içine hüjüm etmäge sen hakyň ýok. Şonu ýaly bir ýazylan ýa-da ýazylmady kanun bar. Amerikada käbir ýurtlara ýarag berenni şonu çäklendir ýa beýleki ýurtlaryň şu şakaşyn çäklendirip gelýär. Ýa özüň goramak üçin ulan ýöne beýleki ýurda hüjüm etmek üçin ulanma diýerler da. Şonu ýaly çäklendirmek ýeri diýerler. Indi şu şakaşynny Ýewropa ýurtlary Ukraina ýarag berenlerini ýarag berip gelýärler da. Şo ýaraglary, şo raketalary Orsiýatyň içine hüjüm etmek üçin ulanmagy gadagan etjäslik gelýärdiler. Indi näme etdiler? Urtut ine soňky günler şo ýurtlaryň 10-çysi ýogyny ulany ber Orsiýada garşan biziň raketamyzy Moskwa atadyň gezede atyber, Sankt Peterburg atadyň gezede beýlik şäherlere atadyň gezede atyber diýilen ýaly ruhsat berdiler. O ýurtlar kimler? Fransa, Büyük Britanya, Polşa, Litwa, Latviýa, Estoniýa, Niderlandlar, ýani Gollandiýa, Şwetsiýa, Çekiýa, Finlandiýa, Daniýa, Norwegiýa, Kanada. Ýöne ine dek bundan 2 gün oldal Amerikada şoňa ruhsat berdi. Biden hem aýtdy, menem ýeňilleşdirýän idi 31-nji maýda aýtdy, menem garşy däldi. Garşy däldi. Indi Amerikanyň ýaraglaryny indi ýani Ukraina ulanyp bilýär. Bu nähil howpy döredýär. Putin'in bir çıkışı var, bir näçe çıkışı var. Yani bizim öz döwletimizde hop awanta daşyndan, bizim döwletimizin durnuk gollugyna hem öýdegi çyarlygyna hop awanta, biz özümizdäki ýadyra ýaraglaryny şol hopy awandyrýan ýurtlara garşy ulanmagy özümizde hukuk özümizin mümkinçiligimizi şonu elan edýäsik. Şo hukumyň badygyny elan edýär. Inni bu taýda nähil hop ýüze çykdy. Şu ýaraglary ulanmagy ruhsat beren, Ukraina ruhsat beren ýurtlara garşy inni Orsiýatyň ýadyra ýaragyny ulanmak hopy bar. Şolum artyk gidip otyr. Üstüne ýene näme boldy? Şolar ýaly dagwan bolup duran wagty ýaň ýakyn 25-nji maýda Orsiýatyň ýadyra yaraglarynyň gorunmak baradaky sistematyna şoň ýerleşýän ýerine ojagyna hüjüm edildi. Onam Ukraina ve dronlar bilen amal aşardy diýilýär. Ýöne bu dronlaryň täkime degişligi bellidir. Ine şular ýaly şularyň merkezi bar. Olam nirde ýerleşýär? Ukrainaň Orsiýatyň gün ortasynda ýerleşýär. Orsiýatyň türlü künjeklerine ýerleşýär. Ýöne ana şoň bir stansiýasyna şular ýaly hüjüm edildi. Indi bu nähili howpy bar, bu nähili ähmeti bar. Şunu sağından çıkarsa Orsiýatyň bara daşary ýurtlardan atyljak raketa, ýani ýadro raketa, ballistik raketalarından gorunmak mümkinçiligi aradan aýrylýar. Şoň mümkinçiligini häzir bular ýok edip otýarlar. Bulam gatysynda kaýda bu näme aňlady? Ine şu ýanky urulan urgu ine şu taýy Armawy şäherine uruldy. Şular ýaly bar ýok bir näçe stansiýasy bar.
ortiyedin. Ine ştada görýän şäherlerinde bar. Bulan feredin, bulan antenalary müňlerçe kilometr aralygy kontrolly edýärler, gödäwçilik edýärler. Ýagny aýdaly gün orta ýurtlarynyň haýsydyr birinden ýadro rakety ýa-da ballistik raketalar atylsa, eýem 6000 kilometr aralyga çenli şu bilip bilýär, şol aralykdan gelýän raketaň nähili raketa, şondan nähili goranmaly. Şu stansiýada teret, şu ýene gün orta jogap berýän Yankı Merkel, Arma Birdäki, gün orta regionlary, ýakyn günde gör hem Afrikaň demirgadyk regionlaryny. Ýene bir ýerde gaýtylýan 6000 kilometr ýaly aralyga gödäwçilik edip, şonu bilip bilýär. Ondan ýene demirgadykda gödäwçilik edýän we ine bir regionlarda. Inni ortaýadyň şu mümkinçiligine garşy urgu urmakluk näme anaňlady? Ya diýmek, şunu sandan çykarsaň, diýmek sen öýdüň onu ballistik raketalar ulanjak ýa-da ýadro raketalaryny ulanmak üçin edýäň. Diýmek, bunu kim edip biler? Bunu ortaýadyň esasy strategik düşmanlary we ýa-ni Amerikan Birleşen Ştatlary aýty ýurtlarda ýadro ýaraglary bar. Fransiýada bar, Britaniýada bar, Amerikada bar. Şolar ulanıp biler. Olaryň bazalary bar, harby bazalary ýakyn günlerde da bar, Afrikaň demirgadyk regionlarynda bar. Bir diýmek, ortaýadyň häzir öz howpsuzlygyny gaty uly howpasyna salmak diýmek bolýar. Onam kim etdi? Ukraina etdi. Diýmek, onda şu ýagdaý häzir Amerikan Birleşen ortaýada mümkinçilik berýärmi? Ýadro ýaragyny ulanmagy. Teýe ortaýadyň öýde häzir ýadro howpunyň astyna düşýär şolar ýaly ýagdaýda. Şular ýaly provokasiýa haýsy günler ýüze çykdy. Edil şunu ýanky provokasiýaň edilen wagty ortaýat bilen Belarusiýa ýadro ýaraglaryny ulanmak boýunça türgünleşik geçirip durdy. Harby türgünleşik. Şoň geçirilip durulan günne gabat geldi. Günlerine. Ortaýat bilen Belarusiýa häzir näil ýadro türgünleşik geçirdi, nädir tamamlady. İki ýurt bileşip taktik ýadro raketalaryny nädip ulanmaly düşman ýurtlara garşy. Şoň boýunça türgünleşik geçirip durka ýanky ýaly provokasiýa gurulmaly. Hamala näili hereket bu näme aňlady ýani? Bolýa sen ýadro taktika raketalaryny ulanjak, ýadro hüjüm etjek mi ediber diýilen ýaly bir hili provokasiýa boldy da. Şoň öýde gorkudy. Yani Google bolmasan da ýanky ortaýada düşmançylykly ýurtlaryň özleri ýadro uruşyny turulmaga bir hili gyzyklanma bildirýän ýaly hereketler edip başladylar. Beýlek tarapdan siz bilýänsiňiz, Azraýlyň amalan aşyran soňky genosidy we Palestina Gaza teýeklerinde. Intam bu torana goşunlaryň belli bir köp bölügini çykardy o taýdan. Ýöne inni Azraýlyň şo edýän amalan aşyran gargynçylygy üçin 50 000 töwerek adam öldürdi adamlar. Umumy alnanda. Şolaňam ağlap we şagalar, aýanlar, zatlar inni oňa kimdir bir jogap bermelidir. Ölen bil kaslaýyn edilen faktlar bar, şo taýda gargynçylyk bar. Oňam faktlary bar, oň suwutnamalary bar. Indi şo boýunça häzir halkara Gaga suwudyny suwut diňlenşigi açyldy. Azraýlyň meselesi boýunça şol taýda Hamasyň hem liderleriniň özlerini alyp barşy Hamasyň gurunan provokasiýasyna boň içine sokdular. Ýöne indi ol suwut diňlenşigi hem ol suwut işem haçan açyldy. Şu ýylyň başynda açyldy. Şu ýylyň ýanwaryna açyldy. Olam Günorta Afrika Respublikasynyň arzasy bilen açyldy. Oňa da Günorta Afrika Respublikasyna da bir näçe başga da ýurtlar soň goşuldylar. Bizem goşulýar diýdiler. Indi suwut bir karara gelmeli. Indi suwut nähilem bolsa bir zat çykarmala. Indi 6 aýta göre wagt geçdi, indi bolmada 5 aýta göre wagt geçdi. Onuň henidem halkara suwudy. Şo suwut işiniň açylanyna garamadan hiç ýyl karar çykaranok. Ondan näme etdi ýan ýakynda şo suwut bilen işleşýän prokuror bar. O prokuroryň adyna Karim Han Nilya şol teklip etdi. Halkara suwudyna arza berdi. Näme diýdi? Azraýlyň premier ministri, häzirki premier ministri Benjamin Netanyahu hem Azraýlyň gorunmak ministri Yoav Galanty tutsuk etmek barada karar çykaryň diýip, höküm çykaryň diýip ýutupdy. Üstüne Hamasyň hem liderlerini tutsuk etmek barada şo taýda arasynda bar. Diňe Azraýlyň döwlet liderlerinde adamlar. Hamasyň hem liderlerini tutsuk etmek barada şol nemede bar, şo arada. Bunam näme etdi? Amerikan Birleşen Ştatlarynyň resmileri o da düşdüler. Siz Azraýlyň premier ministrini tutsuk etjek bolýarmy? Şo arada suwut
Suud höküm çıkaraysa suudun özüni biz sanksiýatalar diýip şu barada ýa-ni ya Amerikan Kongresiniň spikeri, aşak palatynyň spikeri ine şuňa şol adama Mike Johnson diýilýär. Şol haýwat atyp çykyş etdi şol Kongresiň spikeri. Biz sizin özüňizde çäre görürsiz. Onu el on ýaly bolýar. Suudun işine goşulmaga hiç kimin haky ýok. Suud garaşsyz edara, suud garaşsyz gurama. Ýurdun öz içinde de oňa adar bermek hiç kimin haky ýok. Ýurdun daşky güýçlerine asla bu işe goşulmaga haky ýok. Bu taýda biz näme görýär? Azrail'in meselesine garalyp otur. Azrail'in döwlet liderlerinin eden jenaýetçiligine garalyp otur bolýan. Daşyndan Amerikadan Kongresiň liderleriniň biri çykyş edip haýwat atyp otur. Biz size çäre görür suud şu biziň ýanky şol dikmämide garşy biziň saýywdaşymyza garşy şular ýaly edýäň diýip haýwat atyp otur. Şunu demokratiýa bolýarmy adamda? Ondan sen näme edip jeda berjek? Diýmek bu näme görkezýär? Gyrwer diýmekle aňlady. Biz sen arkaňda durus. Hiç bir suudam saňa hiç zat edip bilmez. Arkaň gyrwer diýmekle aňlady adam. Siz näme garaýaňyz? Aktivistler ýa-da aktivistler. Hani bulara diýmek bolanok. Hani bularda demokratiýa bar, bulardan biz demokratiýany ýörenmeli. Bulardan kömek almaly, kömek şolan kömek bilen biz agdalyş geçirmeli. O ýurdumyzda demokratiýany üpsün etmeli, şolan golla bilen şeýlermi? Öwrenin ondan haşdar ýalatlar, öwrenin adam gyrma, öwren bolýany kena o gyrgynçylyk edenden soň suud höküm çykarjak bolsa da suuda da haýwat etme hakyň bar eken, suuda da jeda berjek diýip haýwat etme hakyň bar eken. Ine şolam demokratiýa bolýar şeýle adam. Sen näme pikir edýäň adam? Şu ýagdaýdan näme edip indi bu ýagdaýdan çykmaly? Näme edip bu günäkarlary, bu gidýän gyrgynçylyk amal aşaran adamlar onu näme edip jeda bermeli onlar? Ya onu kanundan da şariýa ýagdaýda bilen janyna kastetmelimi? Näme çykalga bar? Kanun ýol bilen aýna şular ýaly amal aşyljak bolsa da bular päsgäçilik görkezip otur. Awa bundan hem çykalga takmagam ýa-da indi aňsat mesele bolmady. Şoň üçin siziň hem pikiriniz gyzyklandyrýar. Şu meselede pikiriňiz aýdyn. Gelin pikir alşaryň şu meselede. Şu dogrymy? Onda şular ýaly güýçlere de arka diýremekliň özi dogrymy? Şular ýaly güýçler onuň Türkmenistanyň içine ayak tekdi. Biziň akbalymyz nähili bolmaly? Bular özlerini adalatly alyp barjak adamlarmy? Biziň halkymyzyň aladatyny etjek adamlarmy onlar bular? Ya da behwide aramaklyk boljakmy? Bizim oýunja uwuruljakmy? Ya bizim ondan haýda kanun kabul etmeli, haýda kanun kabul etmeli. Bizim öz içimizdäki mesele bularam gatşjakmy? Näme etjekmi? Bizim ya ortaýa garşy özükdirip edil ortaýa bilen Ukraina arasyndaky häzirki bolup duran ýagdaýlary töretdirjekmi bular? Ýa-da nähil ýagdaý boljak? Awa ýönünni şu taýda jemlemeli bolýar. Siziň hem pikirleriňizde komentariýa bölüminde, tesirler bölüminde garaşýar. Şuňluk şeýle ümit dinläniňiz üçin köp sag bolun.